Ece, özüňi öwäýmeseň, adamyň sen bilen işi ýok. Haýsy filmden şu? Hindi filminiň muşdoklary siz üçin şuň söýgüň güýji film barada gurrun etýär. Sani? Sana ne molla oğlum? Hiçtat ece. Odu qatı qoloy var ayıptırın. Gözüm tütse qapaydı öydüyen. Näme süýtgeç kino? Birinji bilene adaty hindi filmlerine meňden okşul. Daşy gurrunlarym ören hemmekçe düşnükli bolan dille humor bilen gurrun edilýär. Sani doğru yigit. Karşıda başı öğretti. Başı öğretti. Beyle näme bolanmış o yerde. Her näme diýteňem doğru diýmeli. Sani doğru yigit. İkincisem iň esasy da düşürülen yerleri. Şol dagetek tebigat ogodon yerler hemişe aktualny, hemişe hemmek üçin gyzykly. Belli bir döwrüm standardyna gabat gelenok. Men aýtjak bolýanym, käbir öň kurak gören kinolaňda dolanýan bolyn şo taýda elleri kirpiç çal telefonuna aýlanyp görünür. Indi bir hili gülkünç bolup görünýär. Ya bolmasa internetiň çykaýan döwürleri tutuş kino internetiň daşyna aýlanýar. Olam aktualnyda. Bärde bolyn şo zatlaryň hiç tem ýok. Şoň üçin söýgüň güýji diýilende bir öz dünýäjigi bar. Sen aram-aram şonu göresiň nelýär. Bilýärdiňizmi, şu kino aktyor Sani Deol'un, aktrisa Amrita Singh'ın debütni birinji işleri. Kino ören şowlu boldy, ony hemmämiz bilýär. 2 ýyldyz boldy. Ýöne tapawdy Sani Deol, öňüm Avrayly maşgalan çagasy, Dharmendra ogly. Ol kim diýseňiz, Hindistanyň iň bir tanymal aktyor, prodüser. Haýsy filmlerde bar diýseňiz, Mesti Zakon, Zita Gita, Ali Baba we 40 Karakçy şo taýda oýnaýan adam. Şoň üçin Sani Deol kinolary saýlawragam düşüp bilýär. Arasynda pauza edip düşmänem bilýär. Soň kino dolanyň ise gowur proýekde girmäne mümkinçiligi bar. Ýöne Amrita Singh'inki olar ýaly däl. Şol söýgüň güýjünden soň gelen şowlulugy saklamak, azap bilen dogam etmek özüne bagly. Aralykda kinolary düşmän goýberen pauzasy kän rol oýnady. Häzir juhu çağla maturi diýişek ýa ýene şolar ýaly we deňişdirýän ha. Bu denan gatly zagalýa. O belli bir ýaşdan soň ýene kino dolanjak boldy bol. Ýöne uje o diýen kabul edilmedi. Söýgüň güýjüni görmedik adamlar üçin uje gyzyksyz bu denan. Filmde Saniň ejeti bolup oýnaýan ogodon Nurana denan bardyr. Aktrisa Nipura Roy. Köp hindi kinolaryny görýäs bolyn, belli bir denanlar inen ejen rolda oýnaýar-da. Biz üçin şolar hemişe şeýle bolmaly ýaly. Ýöne şolan köpüsi ýaşlykdan düşüp gelýär. Döwrüne de kän düşün. Ýöne köpüsi şon ýaly uly ýaşdan soň has gowy kabul edilýär. Şu denanam şolar ýaly. Aslynda şol 450 dene mugrak kino düşün. Seredin 450 fan film nähil azap bul gözüňize gelýärmi? Hedilmo kino hedillem ol başga gurrun. Ýöne bir wagtyň dogamynda näçe fan kino bile düşmeli bolýar bular. Aslında şu hindi kino diýilende arkasynda şeýle bir agyr slovyo, spartanski ýagdaýda düşýärler şolar. Daşy aýdal 2000-nji ýyllar top aktyorlar, top filmler. Ipakişini Nevesta iň bir gymmat kinolaryň biri de Londona gidip düşýärler. Soň Hindistanyna kinony görýän gurjak ýaly ýalpyllap dur. Ýöne sahnanyň arkasyny görseňiz de aktyorlaryň işleýişini. Gijijek girmýorny otow, hapatçylyk, özüňi oňarmak ýa-da bu diýal garyň üstünde küýnükçe tans etmek, oň aralygynda da diňe bir kinoda o kinodan o kino algap gitmek. Hemmeti da Shahrukh Khan, gyýrlar maturi diýişi çolar ýaly soýda işlän dostlar. Başga ýurdun aktyorlary çydamaýar olar ýaly. Ýöne inni bolyn Hindistanyna da düýbünden başga döwür ütkedi-de. Aýtýar, maturi diýişi bir näçe ýyl karyerasyna pauza etdi-de, Amerikaga gidip ýaşady, soň Hindistana dolanyp geldi. Şo taýda bir näçe aktrisa gabat geldim diye ýalpyllap dur üsbaşy, bir gapdalyny ahranasy, bir gapdalyny kömekçisi elini tutýan bolyn zordan salamyň alýar diye. Menem gapdalymdakydan soraýan kim bil men ýokkam Hindistanyň sunwatyna goşant goşdumy, tanymal aktrisamy diýip. Olan ay ýok, birinji kinosyna düşdi diye. Nähä dostlar, hakyky öz işini oňarýan aktrisa bilen ýasamaň tapawdy. Bulara düýbünden başga da gyzykly. Bular şu üsbaşyny bedäp adamlaryň ýokarsyndan seredip ýylly syramak gyzykly. Hakyky işleýän adam üçin şu azaby etýän işi. Şolar ýarrak dostlar, şoň üçin azap edip işleýän adam islenlik sferada bolaýsyn birek-bire hormat toýmany başarýandyr. Özüni artykmaç görýän adam özü hiç kimçede ýok adamdyr şol. Janyňyz sag bolsun, sag bolun, dinleýäniňiz üçin işleriniz uğruna bolsun.
Soňky döwür dostlar köpüňi soraýaňyz menden, rapper Pididi barada aýdyp bermegmi? Men pikir edýän şunu soraýanlar uje habarlym kaňyz diýen näme-nämeliginden. Bilemok moş men näme pikir edýänim soraýan bolmaňyz ahmal. Edil bilmeýänleriňiz bar bolsa, Amerikan prodüseri, rapperi Pididi jenaýaty çekildi. Näme esasynda 2000-nji ýyllardan bäri ak gijeler ady bile geçiren şu ölüňleriniň asylnaky bolup geçen yaramalyklaryň esasynda. Ondan naşaram adam satmakda. Adam satmak diýsem biriniň gıybatyny etmekde, premoy adam satmak barada gurrun edilýär. Şol ýerde gurulur gulçuluk, kırnakçılık adam satypdyrlar, kime nähil gerek bolsa, şolar ýal gorkunçlatlan gurrun edilýär berdi. Hemem şu aýdymsal industriýasynyň içinde bir näçe artistlary, ýyldyrlary howpasyny gorkudyp saklamakda. Ýa-da karyerasynyň ýapylmagyny, ýa bolmasa ölümine sebäp bolmakda da şul adamyň eli wadi pasaplanýar. Seredin içimizdeki äwirlerimiz gurulaýarsa hiç da düşünmän. Aýdaşar ýurtda erkinlik näme etseňem bolýar diýip. Şu bolup geçen gorkunç wakany Hollywood'un artistlarynyň ýyldyrlarynyň hemmesi bilýär. Uje davnym-davno. Birem agdan açyp bilmedi. Eger bir aýtjak bolanam bolsa, şoň karyerasy şu wagt hiç kim dinlenmejek ýagdaýa düşürilendir. Ýa-da uje dünýede de ýokdur şol adam. Erkinlikmi şol? Ýöne bu ýagdaýa nädip düşdi? Öz halaşýan gyzyny ateliň koridoruna süýräp dipip ýören videosy internete düşdi. Inni hemme ýerde общественный rezonans durup gurrun edip başlandy. Ana şoň esasynda deriňelip jenaýata çekilip tutsak edildi. Seredin dostlar, häzir şul rapper tutsak edilip gutormaýar bu waka. Bir näçe artistler wa titrap gorkup oturan. Nämeden? Şul adam häzir ömürlük tutsak edilmeli diýilenne diňemenne planyny agan bady diýip aýdar ötkärler öz atlaryny. Olong badygam toşno da. Şu wagt hasam aýdymçy denen Beyoncé bilen ýollaşy Jay-Z'ni garalaýarlar, prodüseri. Gurrun etýärler, Pididi bilen şular paçly bir adamdylar diýip. Gödüňize gelýärmi? Bir näçe ýyl mundan şu Jay-Z bilen Beyoncéň Instagram sahypasyndan 4 million san adam atpisatsiýa edipdirler. Şu wagt ondan imkan bolmak mal. Konsertlerine gitmeli etýärler, aýdymlaryny dinlemeli etýärler. Dünkü Karalewa diýip hasaplanýan Beyoncéň karyerasy aftertedi ören yaramaz ýagdaýda şu wagt. Nä derejede bulaşşaw belli dälinte. Asylam şu Beyoncé diýilenne şu talandyndan daşary şu kän görýärler adamlar. Seredin Adele, Celine Dion, ýene de başgalar bundan vokal taýdan has gowaýtýan aýdymçy denanlar goý bayrak alsyn, interview bersin, nirde gurlanlarına de Beyoncé'ni özünden ýokarda tutmaly diýilen kanun bar eken. Şolara ýaly ugraşaýdy etýärler eken, görýäňizmi? Hudaý saklasyn bolup geçýän wagtlar. Indi dostlar, men halky bir tema dolansym gelýär. O gün türkmen rapper oglanlarynyň biri bilen gabatlaşdym. Studiyada oturka. Onsoň telewizorda Amerikan rapperlarynyň klibi gidip dur. O klipde de nämeler bolýanyny özüňiz bilýäňiz. Olam seredip oturup menem şular ýaly erkin bir klip çykarasym gelýär diýdi. Menem way şular ýaly klip çykarsaň saňa kurtoy diýmeli adamlar. Olam hawa edi bilsem kurtoy diýerler. Menem adam sora berýän. Sen öz gyýjygyň halaşýan oglany bilen daşarda şeýdişip görmüň. Olam ýok, edeno edip dagyn görsün näme? Onsoň sen aýalyň özüň şeýdip görsüňmi daşarda? Ýok, edemzok. Sen özüň etmeýän bolsaň, töwerekde hiç bir kişi etmeýän zadyny erkinlik diýip düşünýänmi şoňa? Men hujaralyk diýip düşünýän ana şon ýagdaýda. Men za dostlar, şu wastoçny ýurtlaryň içinde kliplerde edilýän atlar, şu wagt edilýär biziň klipimizi. Ýöne klipde owşaşmak ýa-da kupalnikli tant edip görmek düýbünden gerekkämi ka diýen. Siz näme pikir edýäňiz? Ya men şon ýaly garry pikirdemi? Şu edilmeýän wady klipe salmak bu hakykat bolanoga, bu bir ýerden biraz güçürmek bolýar. Iň erbedem hiç da düşünmän. Yankowlaryň özü döwrewap boljak bolýar, özüm hiç ýyl döwrewap däl. İnglisçe salamlaşmany bilenok. Aýagynaky naýka nika dik kurulýar. Onsoň okeanyň aňyrsynak bir klibi görüp, şonu göçürüp, tipa kurtoy boljak bolýar. Inha şular ýaly oglanlar soň toýa gidip başlasa, pullansalar, şolaň pikirlerem şolaň ýaly yaramaz bolgusyz zatlar gyzyklandyryp başlaýar. Etýän işlerem şolar ýaly bolýar. Ana men şular ýaly zatlara garşy dostlar. Siz näme pikir edýäňiz? Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Hiç wagt ýalňyşmaň. Erkinlik bir başga, wejeralyk düýbünden başga bir zat.